370 ýyllardaky ýaşap geçen gadim şahyryň Klaudiýanyň aýdyşyna görä başgalary gorkudan adam hemişe gorkuda ýaşamagy mejburdur diýip. Ine şunu 370 ýyl odan Klaudiýa diýe bir şahyr aýdyp geçdi. Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 28 fevraly hepdeniň duşamy güni siz Türkmen halky DBT kanalyna hoş geldiňiz. Çünkü gepleşiň temasy Ukrainada uruşyň 5-nji güni, Ukrainada Türkmen grajdanlaryň ılaýtada Türkmenistandan gelen taliplaryň ýagdaýy boýunça biz gepleşip geçerer. Çünkü men gepleşigimde ine meniň eginleşim Timur Serker'de bar. Timur Serker'de bizim vatandaşlarymyz bilen salamlaşyp bilýärsiň. Salam aziz watandaşlarym. Sağ olun. Gelin biz şu tema geçmekle birinci bilen Ukraina'dan alınan küçük video materialları seyredip Ukrayna'nın 5-nji güni töwüşünde ýa-ni uruşda näme bolup geçen zatları neutral göz bilen seyrederim. Yine häzir men size görkedeýin şu bizim ýa-ni suratymyzda Russiýanyň 525 min men ýangyşmasam 643 milyar dolarlary haýsy banklarda we nämede ýerleşýär. Şul 643 milyardyň 80-90% bölegini Ýewropa we Amerika döwletlerdäki we Ýaponiýa, Awstraliýa hemme uly güýçli döwletler blokir etdiler. Şul pullar ýa-ni ulanylmaz ýaly we şo pullardan Russiýa uruşa sarp etmeli ýaly sanksiýa hökmüne blokir etdiler. Russiýany sanksiýa urup ýa-ni SWIFT diýip bir banklaryň arasyndaky elektron gatnaşyklardan aýyrdylar. Ol dünýäde Demokrat Koreýa bilen Irana garşy ulanyldy. Başga hiç döwlete garşy ulanylmady. Russiýa mundan başga da Ýewropanyň hemme döwletleri bilelikde Russiýa samolyotlaryň ulag üstünden uçmany gadagan etdiler. Russiýa hemme döwletleriň giden uly öňde gidiji firmalary Russiýany öz ýa-ni haritlardan durdular. Inni olar öz haritlaryny Russiýa berenoklar. Öňkü berilen samolyotlar ýa-da başga bir enjamlary iýnap başladylar da lizingan durdular. Inni Russiýadaky köp avtomobil fabrikalar, zawodlar bar. Olaryň durduruldy sebäbi inni olaryň enjamlary, haritlary gelenok. Ýewropada hemme Rus grajdanlaryň bank hasaplary durduruldy. Olary ýa-ni ýapyň hasaby ýapyňda gidin diýip aýdyldy. Hatda Ýewropanyň käbir uniwersitetlerine Rus grajdanlaryny ýa-ni okuwdan aýyrdylar. Ine mundan başga da Ýewropada, Amerikada we Awstraliýada we ösen döwletleriň köpsinde 80 olaýa döwletlerde Russiýanyň ýolbaşçy Putin, Lavrowa, onun ýanlaklaryň hemmetine sanksiýa berildi, gara spiska salındy. Bütün dünýä ayağa kalktı. Russiýanyň ykdysadyety ýykylyp başlady. Rubly käwagt 150 galýa, 250 galýa, käwagt 100-e düşýär, käwagt 90-a düşýär. Russiýanyň banky onu kontrol etmelenok. Russiýada kollaps başlady. Ykdysady kollaps başlady. Ol şuň tek gaty berildilenok. Ýöne gaty çat ýagdaýda ýa-ni 3 aýda, 6 aýda gatyly bildirer. Bütün dünýä bolup şul uruşa garşy ýa-ni kim uruşy agresiýa edýän adam durujak bolup hereketler edilýär. Indi Ukraina seyredip geçelim. Ukrainada näme bolup geçýär? Gelin şoňa bakalım. Ine Pragada şuryaly manifestasiýalar geçýär. Ine bu Pragada däl, Bakuda bolup geçen manifestasiýa, ýa-ni Ukrainany golluk manifestasiýalar geçip dur. Köp döwletlerde, diňe Azerbaýjanda däl. Ine şu Pragada geçýär. Unutmayalım. Pardon, bu Berlinde geçýär. Ine ýa-ni ol aňada kolonnalar görünýär zat, şu Berlin Reichstag şol. Ine şol bizim ata-babalarymyz şu Reichstag aldylar. Şu Berlinin öňüne köçe şol. Ine şu ýerlerde manifestasiýa. Diňe o Berlinde Ýewropanyň köp döwletlerine manifestasiýalar geçýär. Ine şu manifestasiýaň görnüşi müňlerçe adam çykyp, bular Ukrainalyk däl, bular Russiýalyk däl, bular uruşy durdurmaly
ve Ukrayna halkı adatlıkta yaşamalı. Käbileri Ukrayna'nın nide yerleşýänden bilen ok, ýöne bu uşaşy. Ine men dünkü manifestasiýa baramda şöyle de adamlarla görüşdüm. Olar inni biz köp wagtlap çydadyk Putina, inni Putina ýerine goýmaly. Demokratiýa hüjüm etmeler Putin. Her halkyň öz açdyk ýol bolmaly diýip ýanky aýdýarlar. Inni biz bir küçük video seyredeli. Ine Rossiýada, pardon, Ukrainada, Summada bir Rossiýan kolonnasyny derbidagyň etdiler. Men öňünden duýdurjak çağlar ekrandan aýryň täsir başdöller gelýär ýa-da bir agyr video kadrlar bolýar. Gaýrat edip çağlary ekranyň öňünden aýryň. Вот что осталось, блядь, моего дома, блядь. Я в долгу не остался, не останусь, блядь. Вот это ихний пидорасов, блядь, сука. Техника вся. Вот, пожалуйста, блядь. Сука, блядь. Пришли, блядь, сука, до нас, пидоры ебаные, блядь. Чтоб вам, сука, всем в аду горить, блядь. Пидорасы ебаные, блядь. Сука, я своей жизни не пожалею, блядь, на этих пидоров, блядь. Сука, гандоны, это все вот возле моего дома, блядь. Гандоны ебаные, блядь. Я в долгу не остался, блядь, ребята, не остался в долгу. Вот что с них, блядь. Это вся улица Вокзальная, блядь. Это кадыровцы ебаные, блядь. Как пришли, блядь, сука, так и на тот свет ушли. Пидорасы ебаные, блядь. Вот что с них, блядь, поставалось, блядь. Вот что поставалось, блядь. Вот, блядь. Одни запчасти, пидоры, блядь. Антоны ебаные, блядь. Ine bu kadra terseňiz, ine Rossiýan goşunlary Salyarka, benzin ýanky olaň enjamlaryna Salyarka gelmän soň öz enjamlaryny taşlap öz serhetlerine aşy ýürek gitmeli bolurlar. Идут на Москву, блядь, своим ходом. Хлопцы молодые. Хорошо, слава Україні! Ви там усе своє забрали? Хорошо. Ви мінірували? Мужики, растягнуть двора, сломать двора, мужики растягнут. Все, давай. Слава Украине! Мужики, живыми домой вернитесь. Давай. Ine Ukraynaň prezidenti Ýewrosoýuza girmek üçin ofitsialny hat berdi. Sebäbi Putin nämeden gorkýardy? Ine Ukrayna Ýewropa ýerer, NATO getirer, eýle beýle diýerdi. Men şu argumentlary hiç düşünemok. Krym basyp alanlar, Krym bizinki diýerdi. Donbassy bilen nimäni basyp alanlar ine şulary ortary helak berýärler diýerdi. Men öz gözüm bilen görüp gaýtdym. Ortlar Tırnovka edip yor Ukraynalar bilen hiç problem yok orada. Ortalar bilen Ukraynalar arasında hiç problem yok. İki Rossiýa bilen Ukrayna halkyň arasında problem yok. Dime hökümetlerin arasında problem var. Onu kim günäkär der, o bizim işimiz der. Ýöne bolýan zatlar biz beýan etmeli. Şoň üçin ine Ukrainadan gorkýady Ýewropa girer dip ine ofitsialny bular ýüzlerini elbetde Ýewropa muny alar, sebäbi agyr ýagdaýda. Şoň üçin egerde Rossiýa Ukraina bilen gowy hyzmatdaşlyk ýanky dastoýna ýerlikli gurujak bolan bolsa, onda gepleşikleri geçirip bir-birini hata edip, hormat edip, işleşip Ýewropadan muny alyp gidip öz nimetine goşardy. Ýöne gynansak da ol diňe uruş bilen topuldy we uruş bilen güýç bilen aljak bolýar. Inni o wagtlar ýok.
Ine raketalar gelýär bizim granisamyzda ýene bir daha dediň. Bir topar bolmajaklar bir KGB'lik gurulýar. Olar dinlesen bütün dünya size düşman, bütün dünya size karşı. Katı yanlış. Häzir raketalar Russiýadan göni Amerika var ya. Russiýadan islenip gelene uçup bolýar. Ondaşyndan triadasy var. Onu deňizde gezip gelen raketalar var. Onun için ýanyna geldi, gelmedi. O hiç şili bir uly bir utuşluk yok hiç döwlede. O real bolsa Kubadan hem çykoýan. Kuba bilen gürleşmeli, o hyzmatdaşlyk etmeli, goýmaly şoňa boldy. Deňik bolur ýaly. Ine NATO topurk gelýär. Öňe giýirjek boldy NATO, giýirmedi. Ay bahana tapdy, ine NATO topurk gelýär. NATO döwleti topurup intek basbalyan yer yok. Hemmeti şoňa giýirjek bolýar, şu Russiýadan diňjek bol. Gynansak da. Russiýa ýaman Russiýada barýardy. Häzir bolsa banditler ýanky nimetine gelen soň siýasat dugul şaşyndy. Indiki ine şu ýerde serdim hormatly vatandaşlar. Как-то так, родная моя. Отбили. Поглянь, вроде да. Дед живой, все нормально. Возвращается с разведки. У нас 4 жмуря, не наших. Москали. Ну, людям, кто жил рядышком, трошки не повезло. А Свахина работа сгорела. Ine şu ýerde görkezýär, bu waýennamda ýarty waýenny, pul waýenny ýa mobilizasiýa edenen görüşe. Her kim öz köçekini gorýar, her kim öz owasyny gorýar. Ýöne bir bellek geçmeliler, Ruslar gelenine ýanky halky atjak bolanoklar, düşünýär ýagdaýlar, köp geçýär bu tarafa. Düşünýär, ýanky faşistler ýa gelip halk atanok, ýöne raketalar gelip ýanky ýaşaýan adamyň öýlerine gynatapda düşýär. Ine kartada hemme gyzyl bilen baglanan renklenen döwletler hemme öz howatyny Russiýanyň ne samolyotlary ne ýükleri geçirýär ýapyldy. Inni Russiýanyň samolyotlary mysal üçin Amerika gitjek bolanda Amerika gidibilmeýär. Dünkü günde bir samolyot New York'a bardy. Şonu kabul etmeýän soňlar ýene ýygyna dolan aýlanyp geldi. Ýanky Russiýa. Şu ýaly kollapslar döwýär. Sebäbi bir döwlet. Ay men agresiýadan men Krym aldym, ogurladym, hiç kim iştah diýmedi. Inni men Ukrainanam alsam alarym diýip ýanky dünýäde öz roluny gaty östürüp etjegini diýär. Häzir Putin Uralda ýerleşýär. Bunkerda gizlenip ýatyr. Onu görkezden oklar. Ýöne eýýam razvedka aýtdy. Bunkerda nohudna çelaýtdylar, niýede gizlenip ýatan. Ine şu ýerde seredin adamlar Такого я еще объединения народа не видел. Все грузят, все стараются. Куча мешков. Слава Украине! Слава нации! Победа за нами! ine şu videolarda men näçe Ukraina videolaryny görkezýän sebäbi Russiýadan atdylan maglumatlar. Ukrainany görkezler bolýar. Men esasy videolary görkezýänlerim siz seredin näil halk düşmanyny birleşýär. Kim boladyn Russiýa bolsun ýa bir Amerika bolsun düşman tapaly ýok. Halkyň birleşişine, agyr ýerlerine, halkyň jemgyýetçilik tarapyndan birikdigine seredin. Ine görüşýär. Şu halk 2014'te ýanky Maydanam gördü. Ondan soň Krym elinden aldylar. Ondan soň 7 ýyllap ýanky 8 ýyla çeldi Donbass bilen Luganskda uruşlar gidipdi. Uruşun içinde ýaşapdyr. Ine şuraya betbagçylykdan geçse de bular ýanky birleşýär. Diňe birleşýär. Ine protest edip dur. Pragada protest. Hormatly vatandaşlar. Indi biz öz temamyza gaýdyp geleli.
Bizim temamız talipler boýunça. Men şu ýerde bir material okudym, ondan bir gepleşe geçer. Ine men bir agyr material okujak bolýan, bizim taliplerimiz boýunça şoň üçin sizden haýyş edýän, ýa-ni şu material tezdiňizde bir min. Şu bizim taliplerimizden geldi. Şu ýollar, barýarlar. Şu adam Türkmenlerin geçiren Ukrayna'da bulgan yerimizde bir saat 5'te menge çıkaydı köprüyü yardım köprüler hala yarın Türkmenlerin geçiyor ben ondan canlaştım ben yardım uçuyor iyi de böyle Böyle adamı Türkmen'den kurtarıyor parayı. Ne diyor parayı? Dün şu dakikadan 2 tane mat oldu ondan. 6 olan kaçtalar ikisini yitirdik. Ağrı onlar. Yoğurttular. Ona seni öyle. Bir masine olanlar var yani masine sağlayıp. Bayanı masine ödümün akar. Silemem. Böylesine durup. İzde oturan ikisine izimden durup. İzde oturan ikisine var. Bir hasta aletlerimizi yitirdik. Sonra kazanıp kaçıp paraya geldik. Arada yardırlama kovda. Durumu da yok. İmana çorabını ondan alacağız. İşlerin ellerimizden fırlamadan ölmedik. Şeyden baktık kaçmalı olup mecburiyatı. Hormatly vatandaşlar, ine bizim taliplerimiz boýunça biz size videonu okuduk sebebi şu oğlun nime diye 4 tane adam öldü diye şu 4 tane ikisi yani vayını maşin üstlerinden geçiptir bolýan beylik sen motorlu öldürdür bizim taliplerimiz. Näme diýjek? Gaty inanýar men oğlunlara elimden yani podдержканы veren ýöne olar daş bolansoň benim bir uly etdiljek adam ýok. Habarda bolup dur. Biz görürsen näme kömek edilýär? Bir habarlaşyp durursa häzir. Men diýjek bolýan adam häzir Odessada, Harkowda ýa başga şäherlerde ýa ýerleşen türkmenler gaýrat edip eger mümkinçilik bolsa ýollardan tersap bolan siz Kiýewe üýşin. Kiýewde İçhanaň ýakynragyna baryň. Biz göreli ýa-ni türkmen döwleti kömek edilýär, edilen okmy. Bir ýerde bolsaňyz kömek etmek antadyrak bolýar. Näme bolsa-da Kiýewde ýa mümkinçilikler köp beýleki şäherlerden. Produkty meselesi, ýa jaý meselesi, kömek meselesi. Ine bizim käbirlerimiz, käbir vatandaşlarymyz, taliplerimiz Warşawa tarap gitdi. Käbirler Moldawiýa tarap, käbiri ýa-ni näme Lwowa baryp şol ýerde galmaly bolurlar. Ya yol ýürer ýaly
probkalar, ýa-ni sirsap bolmaly ýollarda atışyklar we zatlar bar. Şoň üçin özüňiz goraň. Ýene bir talibimiz aýtdy, men gürleşdim şoň bilen şu gün şeýle diýär. Murada Afrikanlary, Hindileri, Afganlary Ukrainadan alyp çykdylar diýär. Bizi hiç alan oklar diye. Men Türkmen konsulsa 2 hepde galanna can etdim diye. Ine uruş başlayacak bolýa. Hani gelin biz toplanyp biz öýe gaýtjak ya bir ýerde çıkarın bäýerden uruş bolsa näme etmeliyse. Ýok, ho, bu informasiýony görüş, sokulma, gez beriň. Uruş bolsa bomba berişde oturursunuz diýip. Ýani uruş başlanandan soň şul adam ýene de ilçhana habar alýa, aýdýa. Ferdim men hökümet avia kampaniýasy bilen gürleşip bilýän, turist firmalary bilen gürleşip bilýän köp tanışlarym bar. Gelin biz charterny reýs edeli, ya Türkiýe, ya Özbekistana, ya Türkmenistana biz çıkaran adamlary bize diňe, eger Türkmenistana gitsek şol Türk bilen howa ýolu bilen gürleşip alar ýaly samolyody. Charter gurnaly adamlar çıkaran betbaşlykdan diýse, ýok biz hiç zat çözemdik, bize aýtma, MİT'den habarlaşmaly. Bizim wagtymyz ýok, biz diňe prosedura bilen işleýär, biz şonu çözülemdik. Ondan bu adam gaty ýa-ni açyk gatyrak gürläp başlasa, adyň familiýaň ber, seni açyşlaýan etjek, seniň en ataňa baş etjek. Ine bar jogaplar. Onu bulan haýyş edipdir. Gelin 10 tane awtobus tutulýyn, şundan Moldawiýa gideli adamlar ýa bir ýere akydyp bir ýa-ni gowra aslynda saklanyň wagtlaýynça. Siz hatlary berin, siz öňe düşün, siz diplomatlar, siz diňleýär, siz hökümet diýse, ýok bizim oň bilen işimiz ýok, ol sizin problemaňyz diýip goşulmaly. Biz MİT'den habar almasak, biz hiç zat etbilendik. Ine şu ýaly maglumatlar geldi. Ondan oglanlar 3 günläp oturupdylar bomba berişe, birinji günler şöyle kesildiler. Hiç şeýle şertler ýok. O metro, soğuk metro, yatara, ýani ýere zat ýok. Daşyna çykdylar. Bir kısmını öldürttüler. Ondan bular 7'den soň çykmak gadagan. 7'den soň kim gelip ýören bolsa bular haky atmana. Ukraina hökümetiniň ýa diversantlar öldürýär bular. Ondan 2 adam gynatykdy taliplerden öldürtdi. Şu ýaly bular giýje galdylar. Çörek tap bilemez ýok, pulumuz ýok, ýatmany ýerimiz ýok. Näme üçin bilemez ýok diýip murada ýalylar kyndyp aýýar. Ine şu ýagdaý hakykatdan şo ýerde soň Türk pasoslukna jan etdiler. Türk ilçihanatyna. Ine şu ýaly biz Türk hakyny gaýrat edin diýse, bular diýipdir, biz birinji bilen Türk graždanlara gitjek, on soň egerde mümkinçilik bolsa, wagtymyz bolsa türkmenleri akydar entek o hakda gurrun ýok diýip ýa goýupdyrlar. Inni men berjek maslahatym ýolagçylar bilen maslahatlaşdym. Studentlara berjek maslahatym. Siz bir ýere üýüşiň Kiýewa. Bir-birini gorar ýaly, bir-birinizi ýa-ni kömek eder ýaly. Ýola çykmak häzir inni gadagan. Başda gidip bolýar, inni günüň gadagan diýe uruş gidip bol. Uruşyň nerede gidýäniniň bellisi ýok. Käwagt ol Sumada, käwagt Harkivda, käwagt Jytomyrda, käwagt nerede desant düşse şöyle atışyklar başlaýar. Şo ýaly sirsap bol. Massawa hem ýerde giden ok ýöne belli bir nokotlarda, bilmeýän nokotlarda başlanýar da utorýar şo ýerde. Gysga. Şol saýt sebäp bolaýman sirsap bol. Indi men gepleşe geljek bolýan Timur Terkede bizi eşitýärmi? Hawa, meni eşitýärmi? Hawa eşitýär. Ine siz materiallary ýalnys eşitdiňiz. Size de ýani Ukraina boýunça, bizim taliplerimiz boýunça habarlar bolsa, sizem aýdyp bilersiňiz. Ine alan habarlarmy aýtdym. Bizim şu taliplerimiz aýtmak isleýän şol bolup duran zatlary indi hemmesen bilýärler, hawa diň öňe gepler geçdik, öňe aýdara aýtyp geçdik. Indi gynansak da bizim şol 2 tane oğlumuz ýok, atypdyrlar hawa şo ýerde. Soň kimat o ýerde belli komendantski ças çatyrdan hedurdat bolmagy mümkin o ýerde. Hedurdat bolmagy mümkin. Soň bolsa военный положение bolan ýerlerde şo sagatyny aýdan wagtynda çykmaly, ýa wagtynda hemme atary etmeli çykmaly da wagtynda etmeli bolsa. Soň bolsa indi
men ýene näme etjek bolan şol egerde biziň studentlerimize yarak berjek bolar ýa bir yarak aljy bolanmaň, goşulmaň, özüňizi gorap taklaň, birine kömek edin. Pul ýetmese bir araňyzda birine kömek edip bir toplanşyp bir şu pasolstwa ýakyn ýerde boljak bolan. Başka näme nisihat? Başka şol näme Ukrainada şol nämeleri teleradiodan dinläp durmaly. Şöyle köp näme maglumat berilip durýar hawa. Nirde besplatny näme berilýär, nirde besplatny naharlanýar aýdylýar hawa şolar barda. Maglumat alsa bolýar radio we teleradio üstünden şu näme telewiziýa üstünden Ukrainaň öz milli şolar üstünden bilse bolýar hawa soň soňmada şol sirenler bolup sirene işan wagtynda ýene aýtyp geçen şol nämede katakombada ýa şu birinji etajda sokolny jaýlaryň aşagynda gillenip öz janyny gorap bilersiňiz. Başga men näme diýin şol öz araňyzda gruppa, siziň öz araňyzda gruppa döretdiňiz, şu gruppalaryňyzda hemme maglumatlar barda biljek bolan we özüňiz arada aýdyp durun, ýerde bolanyňyzda aýdyp durun hawa. Şuňa da hawa. Sag bolun. Sağ olun köp. Timur, yine men bir zat diýjek bolýanlar. Şuň bir türkmençilik diýen bir çağatynda okudum şunu. Gaty gowy belläkleşdi. Ol näme diýen? Yine Rossiya soňky agresiýasy bilen bütün dünýä muny ýanky Google'nyň iň agyr güne saldy. Häzir Rossiýanyň gazanan zady hemme ýerde sansalar, öz halkyna sans etdirdi. Ýanky olum atwet bereni öz halkyny sansal turdy. Indi hiçra gidip onu internet ulanlar yapılýar. Ýanky sen bir zat diýsen polis alyp gidýär. Hem azatlyklar, medeniýet azatlyklar, hereket azatlyklar yapılıp başlady. Ine şurýaly, ýanky Putin hereketler edip öz halkyny agyr ýagdaýda saldy. Ine Türkmenistanda biz eýýam şu günde ýaşapdyk. Biz parahat dünýäde, parahat asmanyň aşagyna ýaşap, biz şu Putiniň töweç bilen gazanan, ýanky gadagançylyklaryny aldyk. O diýmek näme? O diýmek Berdimuhammedow özü, biz döwletimiz uruş turmaly, içinde uruş ýok, özü öz halkyna sans etdi. Etraplaryň arasynda ýol ýapdy. Vilayatyň arasynda ýol ýapdy. Bazarlary, magazynlary ýapdy. Halk gozulmaz ýal etdi. Daşynyň halkyny daşarda goýdy. Hiç üntemermedi. Onun pasportdan çalışman illegal goýdy. Putin hem şonu etmedi. Şula adam halkymyzy ölüp dursa, talipler Ukrainada, Türkiýede ölüp dursa, olar üns bermän, Rossiýadan samolyot ugradyp, ýürüýte nablüdatorlar akelip öz günü bilen, öz ogluny prezident etmek bilen, halk ölüp durmy, ýa halk birdat edip durmy, onu üns berýän ýok. Üns berýän adam ýok. Nede Serdar Berdimuhammedow umid edýän adamlar düşündirýär. Häzir kunna Serdar Berdimuhammedow gelecek prezident bolsa, onu birinji etmeli iş, häzir etmeli. Bu prezident bolanyň soň däl. Häzir etmeli, şonda vice premier, KK'nın orunmasary. Hakykatdan KK'y wagtlaýynça prezident, o bolsa hakyky, ýanky kabinet ministriniň orunmasary. KK'y wagtlaýynça ýanky kabinet ministriniň orunmasary bolsa, bu hakyky diýmek güýji bar, edip bilýär. KK'y bolsa da edip bilýär, edeti getir. Eden o. Ine şurýaly Berdimuhammedowlar bizi uruş, döwletimiz uruş etmeýän soň, parahat ýagdaýda ýaşan soň, bizi şurýaly agyr ýagdaýda 30 ýyla saklap gelýär. Sanksiýa bize garşy. Pasportyna neme urýarlar? Çykma diýýärler. Deport urýarlar. Rossiýada urýan ýok. Uruş Rossiýa bütün dünýä garşy agresiýa edende de urýarlar ýok. Diýmek biz şondan hem şonu kotdan geçipdir. Diýmek Türkmenistanyň wagtlaýynça prezidenti, Türkmenistan basolan Berdimuhammedow şonu kotdan geçip öz halkyna garşy eden sanksiýalary, diýmek eden gadagançylyklary bütün dünýä Putin'a agresiýa eden gadagançylyklaryň ýokary boldy. 30 ýylla edenmiş. Bolmasa biz uruşam eden bak, söwüşem eden bak. Ine şuraya ýagdaý belli geçirmelýär. Beni Timur'a söz verecek olan Timur.
Inni siz köp maglumatlar alýanyz men ýaly aýratyn. Sizin öz hereketleriniz gidip aýratyn bizden. Siz DWT topar bilen partner hökmünde ýa-ki işleşýäňiz. Siz DWT toparına kömek edýäňiz. Biz size kömek edýäs. Biz birek ýerimiz gollap, Türkmen halkyny gormak gelýär. Näme pikir edýäňiz? Inni Ukrainada galan bizim talipler näme etmeli? Hökümede el ýurdu bulardan. Türkmenistan'a bunun enatalary ýa-ki vilayetlarda, etraflarda galyp başladylar. Ýöne üstünü alýarlar. Miýdin öňüne bizim ine taliplerin ejeleri var, ağlaýa bolýan, oňa üns berýänem ýok. Raşid Merýadov häzir öz günü bilen wagty ýok. Dubayda kwartiralary alyp, öz garnaşlaryny çykaryp, Türkmenistanyň buluşşagyny gözüňe tutup pullaryny çykaryp başlady. Oňa Türkmen halky bilen işem ýok. Ýene bir maglumat geldi bize. Inni Rossiýada uruş bolýanmy mümkinlik inni Berdimuhammedow habarar geldi. Berdimuhammedow Russiýanyň prezidentini haýyş edip öz ýa-ki taliplerini çekmeli. Öz taliplerini bir ýere aýyrmaly. Ine şo maglumatlar geldi. Bütün döwletleriň arasyndaky maglumatlar. Berdimuhammedow şo sözi goýman, gaýdyp nabuldatlar getirip Russiýany ulanyp öz bir kanun saýlawlaryny tasdiklejek bolýar. Ýene de şo ýerde bir zat bolsa bizim taliplerimiz ýene de ikinji döwletde közenip başlaýar. Türkiýede közenip ýatýar. Ukrainanyň uruşynyň içinde. Inne Rossiýada da uruş bolmagy mümkin. Ne öňünden etsen şu tatlary öňdäki betbaşçylyklary aýryp bolýar. Siz näme pikir edýäňiz? Indi bizim taliplerimiz Ukrainada näme etmeli ýa-da Orsetdäki mümkin hupatyna düşýän adamlar näme etmeli we Türkmenistanyňky enatalar näme etmeli? Öz çağlarına kömek etmek. Men pikirim şurada galan Türkmen taliplanmaz ve belki Türkmenistan grajdanlary öz tarabından Russiya Federasyonyna etip bolsa şol näme Türk pasolstwosuna ya Özbek, Kazakistan pasolstwosuna yüzlenmeli, öýlerden şu näme Türkmenistan hökümeti altypmänligi barada şol öz watandaşlary barada alady etmänligi barada şol näme bu şo pasollara, bar pasollara, şöyle işläp duran pasollara näme habar etmeli öz taraplarından talipler goşulyp hemme birlikde hat yazmaly söýräkowa, şu elektron adresini tap şol yazmaly hemme taraplarına. Ol talipden öz ene atasy olaram öz taraplarından bilýän özleri bilmesem bilýän adwokatlaryň ötüren ýa bilýän kompýuterde düşünýän adamlary tapyp şol belki Russiýa Federasyonynyň pasoluna Türkmenistanda olary ýüzlenmeli şol transportda näme edip şol ýerde şolara koridor açarýanak şol Türkmen şetleme bir koridor açyp berse olaram şo koridorla geçip ne olsa näme aeroportdan alyp gaýtalar ona çeýip bolar. Şeýde hemme ýerlerde şu öz çağalary üçin hereket etmese onda bizim çağalamız gaty hop aşağında seredinde hemmesi ýaş çağalamız 18 ýaşdan 20 ýaşly çağalar baram. Näme üçin bilenoklar owa. Toňmasa Hudaý saklasyn ellerini avtomat alsa onda hasam onda hiç kim Türkmen ýa beleklerden urmaklary mümkin bolýar. Şoň üçin hiç şuňa häzirlik bolmaly, hereket etmeli we taraplaryndan gaty hereket etmeli owa. Hemme pasalar yazmaly gerek ýerinde. Gerek bolsa şu Amerika, Ýewropa hemme taraplardan yazmaly owa. Soň öz telefon nomerleri şu biziň şu ýeneden şol öz aktivistlerden süýazda bolmaly, öz aktivistlerden owa. Opozisiýalaryň olar bilen süýazda telefondan bir habarlaşyp durmaly. Olaram bir tarapdan kömek ederler diýip bolsa. Şoň üçin başga alat ýok. Men düşünjem şoňa sag bolun. Sag bolun köp Timur. Men aýda goşulýan. Meňem aýtjaklarym Ukrainada bolýan talipler. Ine Odessada 16 adam bolar. Inni o ýerde de olar görgüler
Kiev'ten Odessa vardılar şöyle işler günü yani. O yerde de uruşlar gidip dur. O yerde iş yapılıp gibi oluyor. Siz öz spisklarını dedim. Kopya pasportlarınızı birine ya ikisine üçüne bolsun. Size bir zat bolsa katı derewiyada da ilçihana bize haber verin ine şu adam plan okuttu plan dat bolu ine kopya pasport deyip biz şonu yankış kömek edecek bolalı. O zaman gurumaçılıklı bolur yani Kieva üyüşünde şu yerde bir organizovanı bir 3-4-5 tane adamdan bolan gruppa döredip yani Telegram chat alıp şu yerde birine kömek bir zat bolsa ılgaşıp kömek edip birini gollamalı. Başka yok. Hükümetine hiç nada karışmam. Hükümet özünün orluğunu. Hükümet Türkmenistan'ın içindeki vilayetlerin problematını, etraflarının problematını çözüleni. Daşınına Ukrayna'da uruş gidip durduğu bir çözülür yani. Bizim Daşa İşler Ministrimiz yok. Bizim Daşa İşler Ministrimiz değil de bizim Berdimuhamedov'un hususi milliğinin ministri var. Ol dine öz qardaşlar daşına gidenler şonu yani bizapassız ak edip samolyot uğratırıp pasollar konsullar karşı alıp yine de bu tarafa iyi vermeli. Başkalarda bu koşulanı ne pasportlarınız ol diye ne size kömek ediyor ne yerine hükümetlerle gülüşüp sizin problemlerinizi çözüyor. Bunlar dine size bahşiş etmek ve öz yani paraholunu yerine getirmek. Şunun için özünüz gurumaçılıklı özünüz işlep öğrenin. Siz özünüz gorjak bolsaňyz, onu ýanky birleşin, azyr bolun. Ine şonu biz size maslahat berýär. Timur, indi men diýjek bolýardym. Häzir Ukraina bilen Rossiýanyň arasynda Belarusiýada gepleşikler gidipdir. Şo gepleşiklerin netijesi boýunça uruş durup bilýär. Siz näme pikir edýäňiz? Uruş durarmy ýa dowam eder? Bu ýerde 100% proaktiv aýtyp bolmuyor. Täzinde häzir analiz etdik, iki tarapdan gaty köp ýitirim bolup durýar. Şoňan döküşden bolmadygy üçin mümkinçe men Harwarddan nazarda terinde şol öz aralarynda Belarusiýadan şonu ýetýär, ortadan öz aralarynda ulaşyp bolmagyny gowa. Şol öz aralarynda ulaşyp bolsa onda gan döküşlik ýatar gowa. Şol bolmasa gaty ýitirim köp bol, iki tarapdan gaty ýitirim köp bolýar. Ýöne men şu ýerde pikir etýän, egerde iki tarapam oýlanmaly, Harwarddan nazarda terinde uruş bolan wagtynda 100% näme ýeňen tarap bolmaýar. Uruş bolanda iki tarapam ýeňilýär. Birinciden näçe sana näçe miňlerçe näçe yüz miňlerçe adamlar ýok bolar. Näçe yüz miňlerçe näme maşgala kansyz galýar gowa. Şoň üçin şol ýekeje bir näme bar. Olamada öz aralarynda ulaşyp şol nämeni ýatyrtar, şu uruş ýatyrtar we öz arasynda bir belli bir näme nokada gelseler şonda gowardy. Ýöne häzir prognoz etip bolmaýar. Täzinde öýde partisan uruşlaram gitdir. Bärde şol näme grajdan adamlar elden avtomat alyp olaram çykyp durur gowa. Şoň üçin bärde bir zat etmek, bir operasiýa geçirmek, şol Kiev şäher içinde operasiýa geçirmek gatly kyn düşür. Ortaýa üçin täzinde ortaýdym şol näme maksady şol grajdanlar içinde ýetki bolmasyn diýip şoňa hereketde egerde şu ýetki bolmajak bolsa onda operasiýa başlansa aýtsa onda ýetki köp bolar ýene operasiýa etmek üçin onda şol olagan iki tarap barda, napример, şol içinde belki Ukraina tarapdan şol raketne sistemleri şol adamdan ýaşan ýeriniň ortasyna goýupdylar. Onu urjak gotaňmasa raketa %100 şol näme dograp bolanyp raketleri urjak ýerlere şu ýokarky etajlar bolýar da, şoňa gowy. Şoň üçin näme gepleşik geçirilmeli we şu adamlar ýolmadygy üçin jertwa köp bolmadygy üçin öz arasynda bir ulaşyk gelmeli. Ýöne şol bu gepleşikden belli %100 belli bir näme boljak. Ýöne eger gepleşik bolmasa, öz arasynda ulaşmasa onda iki tarapdan gaty ligin iki tarapdan gaty köp ýetki boljak gowa. Sag bolun Murad.
Sağ olun köp. Ine men şu suratda size Putin'in ýygynyk geçirişini öpüdüň. Ol hatda öz halkyndan gorkya öz ýanynaky ýanky kollegalaryndan gorkya. Sedim daş ýerde otyr. Ol öz kabinet ministrini ýa ýanky goranma hopsuzlyk geňeşini geçirýär. Ine şu ýaly ýagdaýlarda bolýar. Bizim halkymyz bir zat isleýär. Men bir zat düşünemem. Bizim halkymyz özüni hojaýyn bolýar her wagt. Bir güýçli lider, öňe düşüp, ýani gahrman, son gerek bolsa halkam gyryp, bizem gyryp, düşmanlarym gyryp bilýän, ýani hiç zada nimetmeýän bir lider gerek diýip pikir edýär. Ene Putin. Öz ýurduny gawratan. Olu ýan lider ýok Ýewropada. Sebäbi Ýewropada akylsy lider öňe çykmaýar. Diňe akylly, paýhatly we ýiti öňe çykýar. Sebäbi halk ýiti, halk akylly. Bunu ýa Putin ýaly adamlary ýa-ni çykarmaýar. Bizim halkymyz ösmeli, biz düşünmeli köp zatlara. Biz Putin ýaly birine garaşýan her wagt hojaýyn bolsun, bizim hojaýynymyz bolsun. Ýok. Kim gelse-de, kim ýolbaşçy bolsa-da edil bize hyzmat etdi. Haçan siz güýçli, agressiv, ýa öz halkyny gyrýan, KGB'ni ulanýan adama saýlasaň o sizi gyrar. Ine Bermuhamedov, diş doktor. Hakykatdan hem şu mulaýym bolmaly, hakykatdan hem bir ýumşak adam bolmaly, hakykatdan hem bir halkyna hyzmat etmeli. Ýok. Ol emhime terroristleri ulanyp, polis zonlara ulanyp halky gyrýar. Sebäbi halk muny saýlamady, halk üçin hiç zat edenok, halka ünsünmeli. Bize halktan çıkan adam, halkın pikirini edýän, halky östürüp bilýän, Türkmenistanyň ykdysadyýatyny östürüp bilýän, halkyň sosial maddi ýagdaýlaryny birinji bilen gowuluşdyryp bilýän adamlar. Oňa akyl gerek adamlar. Diňe sen giroýçylygyň hiç zat bermeýär. Hemme zady tyrşytly diýen sözlerini edýän işleriň ukyplyrak we effektiw bolmaly. Başga maçy ýok. Ine Ýewropa döwletlerine ýoluşy şeýle, şoň üçin bir öňür diýär. Ondan Vengriýa, Slovakiýa ýa Polşa beýleki döwletler özçe ketgitler öz siýasatyny. Ýöne globalizasiýa bolansa, olar ýanky eksport importlaryny regulowka edip bir sistemada ýaşaýar. Boldy. Olar sen beýledi, eýledi diýen ýok. Öýleçe hereket edýär. Türkmenistan özüne hojaýyn näle, özüne döwlet başy saýlap bolýar. O döwlet başy öz halkyna hyzmat edýän adam bolmaly. Hojaýyn bize gerekkä. Ine hojaýynlar gelip diňe öz bähbidi üçin görüşýär. Şoň üçin biz ine şu mysalary biz size näme getirýär? Biz Putin kılygyn däl, ýa Ukrainanyň kılygyn däl. Biz size hakykaty görkezýär. Şul halklaryň betbagçylygyna biz mysal öwrenmeli. Şuraya betbagçylyk giýmeli ýaly. Şu ýaly betbagçylykda ýaşamaly ýaly. Şoň üçin her wagt biz size azbirligi, adalatlyga asyldyr bolýar. Timur, inni bizim gepleşigimiz utop bar ýa, utormaka sizin Türkmen halkyna alaytada taliplara we olaryň enatalaryna berjek maslahatyňyz ýa-da arzularyňyz bolsa, siz aýdyp bilersiňiz, gysga. Sağ olun. Birinji men gynanýanym şol Aňarda Kiýewde, Ukrainada galan taliplerimiz, ýaş ýigitlerimiz, ýaş gyzlarymyz Aňarda galdy. Çekinsiz ýagdaýda galdy. Şoň üçin men har bir nukdanazardan tiretýän köp zatlary şol ýerde ýeneden özüňizi gorajak boluň, özüňizi häzirek boluň, birip-biriňizi goldan, birip-biriňizi iýip çykan, bir döwründen tapdan şol nany bileşip, bölüşip, ýeňi soňmasa şol nämede köprek şol telewizioniýa, radio nämelerinde, serişler, Ukraina serişlerinde tiret durmaly, haýsy wagtda köçä çykda bolýar, haýsy wagtda köçä çykmaly däl. Şol zatlary tiretap bolup, tirediň öz araňyzda paýlaşyň, birip-biriňizi goraň. Şol egerde ýaňyzda puluň tortadam şol nämede, şol söwüş gitip duran ýerlerde şol adamlary näme
bir dava şol näme pulsuz zatlar naharlıyorlar. Şoň üçin ıssız nahar niýde paýlanýar we şolaram radio üstülen aýtdyrlar şol öz vatandaşlaryny hem şöýdäki adamlara şolar näme edip naharlarlar şol näme şuňa pusloýda şo şeýdilýär. Men bilemek aňarda şatda edilip durmýar. Edenok mu bilemek şol nahar günde 2 edek nahar bermeli şol näme harby näme teredemde şolata edilmeli şolatlar uş popturgan ýerlerde. Şoň üçin gaty teretap bolan elliňizde awtomat alaýmaň. Siziň eliniňizde awtomat alyp berjek bolsa men goşulmaýan di men student diýip men gorkan di datdy eliniňizde awtomat alaýmaň. Beýleklere goşulaýmaň. Olary goşulaýmaň ýa-da hiç şeýdinde etip bilseňiz birräk bolan etip bilseňiz gerekligini goldan ýene goşulaýmaň şol uşlatlara goşulaýmaň. Indi ýene bir zat bar, indi goranmak barada. Şol metrolaryň içinde hem köp milletçi metrolaryň içinde şo metrolara girip bilseňiz şöyle bolup şöyle öz araňyzda gruppaňyzda gepleşip Telegram chatynda gepleşip niýde bolanyň barada niýde okun düşýäniň barada niýde harekete ýarlanyň barada öz araňyzda bir maglumat berip durun. Täzinde gaty häzir gaty bir näme uşu güýjleme mümkin. Täzinde Ors goşunlary Kiýewe Kiýewe gawadlar hem tarapdaýyn içindäki apalçyny içindäki güýçlü öz yer alan güýçli näme goranyp başady şoň üçin iki tarapdan raket atylýar, iki tarapdan dronlar bolan, iki tarapdan udak turucu raket ulanýar. Şoň üçin beýleki raketlerin hemmeden bir düşmeleri de düşünip şoň üçin häzirek bolun. Şol näme etip bilseňiz ene atalaňyza habar beriň. Ne bolup duran ata bardy, ene atalaňyza habar beriň hawa. Ene atalaňyza aýdyň, olar häkimlige barsynlar. Ene atalaňyza aýdyň, siziň ýadalaňyz barda aýdyň, açlygyňyz barda aýdyň. Hem atlar barda şol ýa öz dostlaryňyz araňyzda gepleşip öýle ýadalaňyzy aýtdyryň we şol öz niýde bolanyň barada maglumat öz araňyzda bolsun da bar. Näçe türkmen bar, näçe akça aňarda. Egerde şo kömek bolan ýerinde siziň ýeňil tapaýana şu öz adresiniňizi öz araňyzda paýlaşyp kimin niýde bolanyny bilmeli. Şu atlary ýadyňyzdan çykarmaň. Indi öz ene şu çağalaryň ene atalaryna ýürilmek isleýän eziz vatandaşlar çağalaňyz aňarda Ukrainada gaty erwet ýagdaýda ölüp duran çağalaryň bar. Üstünden maşin diplekden tank geçen nämeleri habar gelip dur. İki adam ýok boldy türkmenlerden. Häzir hem habar geldi, ýaňy habar geldi. 4 tane adam, 4 tane olan ýok bolupdyr. Näme Polşanyň graniçyny geçecek wagtynda üstünden maşinda barýaka 4 adam üstünden tank ýürek geçipdir. Onu biz izarlap otyrys, şu dogrymy ýa-da dogrymy hawa şu zatlar barada. Gaty erwet ýagdaýda siziň öz çağalaňyz. Şoň üçin Türkmenistanyň bir kanun prezidentine ýülenin şol rejimi ýülenin şol näme-de bolsa şol häkimliň ýanyna gaýtmaň, täze çağalaňy getirýär häkimliň ýanyna gaýtmaň. Hemme ýerleri ýazyň prezidenti Özbekistan prezidentine, Kazakistan prezidentine, Kırgızstan prezidentine, Türkiye prezidentine, Ortaýa prezidentine, pasollara hemme ýerlere öz ýagdaýlaryň barada çağalaryň galan gün barada haýyş edip şolary gulturmak üçin haýyş edip hemme ýere öz araňyzdan hat ýazyň. Eger şu bilimrek adam bolsa adwokat tapjak bolan. Şu rejim diňe öz barada öz milligi barada öz milliginde näme etjek etdiýär hawa öz mallary var öz milliginde, özüň ýallaklary var milliginde hawa öz gullary var. Şu öz gullary bilen aýdym keyp edip ýörer öz oğluny 10-njy martda öz oğluny oýjak bolýar hawa. Şoň üçin şu geljekde özüňiz bilýäňiz kimin kimdigini indi şu bolan oğluny goýulan ýerden şol millik mititne bolýar,
dünya gördü, dünya masara bolupdyr o. Indi mota şu öz nämelerini alman öz vatandaşlaryny şu ýagda taşan adam. Indi olar tohum tisinden hiç kaçanan prezident bolmaz. Şoň üçin mota gelin vatandaşlar birimize kol dalyň, birimize kömek bereliň. Men şol näme öz gatty kynanç bildirýän ene atalara Türkmenistandaky bizim elimizden geleni kömek etdik. Elimizden gelen çağalanyda öz kanalımızdan habar etdik. Net özün goranmaly. Nira barmaly diýip o. Netip pota şol rejim ödem ýykylar şu ýagdaýda täzinde adamdan baram görtür, adamdan baram goşuşupdyr. Indi gerek bizden, sizin hereketiňizden, sizin hereketiňiz öyle köp datlary ütkary bar. Sizin çağalan ýagdaýlar ütkary bar getirdilerim. Size göre şol näme Türkmenistan ütkär bir gün içinde ütkär kala Türkmenistan netip bota. Sağ olun vatandaşlarım. Sağ olun. Sağ olun köp Timur Serkerde. Yine men iksan Putin botlara ayırdım ya 3 tane yardıma düşeni. Sebebi biz agresory hiç yerde golamadylar. Benim pikirimçe. Ya pikir etmeyin Putin Ukraina çözdü. Yine raketalar Qazaqstan'a hem raketa barmı diye. Ya Qazaqstan Avropaga geçemedi. Goşunlar akıdıp şöyle ölürdü adamlar. Türkmenistan indi goçupdu. Sertap o. Şoň üçin bize olur ýazatdyr biz neutral. Biz arqyn öz günümüz bilen. Putin'i gollap ya Putin'a erwet edip biz ol ýolda gidemiz. Şoň üçin Putin'i gollayan adamlar barın göçün Rossiýada ýaşan şöyle şonu başyňyza täzemede ýa-ni daýanyp gelin. Bize Türkmenistan'la avadançylykly üsün durmuş gerek. Başgalara biz goşulanlar. Şoň üçin Putin'i gollayanlar men aýryp goýberýän. Gollap dip sen gollabilirsin. Ýöne Putin'i propaganda etme. Gurun yok gollap bilirsin. Indi başga da harambot ya Putin'in bot bolsa men zynýanmyn. Öňünden aýdýan ýa-da söýýän adamlar. Gaýrat edin. Öz pikiriňizi aýdyp bilirsiňiz Putin'a gollap ya Berdimuhamedow gollap onun problemi ýok. Ýöne on propagandasyny etme. Sebebi ine biz ine Ukrainany gurun berenimizde biz Ukrainanyň propagandasyny edemdik. Biz hakykat aýdyp suratlar okudýar. Putin'in hereketden aýdyp suratdan okudýar. Boldy. Biz ya Putin'i gollalyň ýa-da Ukrainany gollalyň diýip çykyş edemiz. Ne şäherlik çykyşlarda diňe aýdýar, ýöne talipleri gollaň, türkmen halkyny gollaň. Biz öz problemlerimiz ýetik. Russiýany gollar ýaly onu goşular ýaly. Şoň üçin men her wagt aýdýam taliplere. Elinize ýara almaň. Gaty dogry bellek geçdi Timur. Siz egerde şöyle hökümet bar bolsa, hökümet suratda hökümete ýüzleniň. Biz ağaç ýatara ýeri ýok. Onu hökümetde ýürüýte gruplar bar, size nahar iltiýarlar, ýatara ýer berýärler, kömek edýärler. Ol häkimlikde. Meriýa, Kiýewiň meriýasynda şol maglumatlary alyp bilersiňiz, kim kömek edýär, nire ýüzlenmeli we şolar bilen işleň. Olar bütün dünýäden kömekler alyp size ýaratmaly. Edýärler şonu. Ol Türkmenistanyň ilçhanasynda da günle jaň edip ýagdaýlar toran mümkin ýa-ni bular kellese aýlanyp bular tow edip mümkin bir gün öz halkyna kömek ederler. Ne başga ýol ýok. Bize de habar berip durun. Biz bütün dünýäni belli edeli mümkin bir adam tapylar ýa bir hökümet tapylar ýa-da bir guruma tapylar. Bizim vatandaşlarımıza kömek eder yani. Özümüz sessiz gırada yani uruşda ölüp gitmeyen bize ses verin. Biz elimizden yerden size kömek edelim. Şunun bilen biz öz çıkışımızı torýar, hormatly vatandaşlar. Yine de bir gereksin hemmeňize birinji bilen jantalyk arzu edýär. İkinji bilen awadanlyk, adalatlyk. Öýlüňizde höküm sürsün. İşle ýerinizde bar ýerinizde Allah Hudajan sizi gorasyň. Şonu arzu edýär. Türkmenistanyň taliplerine de haýyş, gurumaçylykly bir-birine birleşip bir-birinizi goran. Ýa bir ýanşyk durka beýlekdi, diňe maslahat berýän şonu saklap, şonu janyny halat etmeli. Ýa-da ýa-ki kömek edmeli. Şoň üçin öz-özüňize daýanyň. Häzirki uruşyň kyn ýerlerine ine şeýle bolmaly.
Türkmenistan'ın raýatda, Türkmenistan grajanlary dine Ukrainada değil, Türkiýede de şeýle. Bize maglumatlar gelýär köp. Ine Türkiýede adamlar özüne kastet başlady. Ine videolar aldyk, suratlar aldyk, gatyňa ýaz. Häzir ruhsat bolmasa görkez bilemok, bolmasa aldyk biz. Bizim ýaş olanlarymyz gidip dur. Çykylgy tapman öz ýagdaýyndan. Haçan açyldy biz özümizi öldürýär. Haçan açyldy Türkmen hökümeti bizi unutup, bizim vatanymyzy, bizim elimizden alıp, bizi helakçylikde saklar. Şoň üçin hemme halkyň öz geljegi we öz baxty durmuşy diňe halkyň elindedir. Türkmenistanyň konstitusiýasyny işledi biljek diňe bir adam ulam halk. Başga ne hökümet, ne hökümetiň işleýän paraxor adamlary, ne MHM terroristleri, ne hukuk gorayan polizombular ya beýlikler sizi goramazam konstitusiýany işletmeden. Diňe siz haklaryny talap edin. Şoly işletdiler. Biz şunu kotdan çıkmaly. Mo çıkmak üçin biz halk bolup inni oýanmaly. Ine biz şonu çağırýardy. Özüňize de öz maşalaňyzda da biz diňe jansylyk alyp edýär. Şonuň bilen biz efirimizi tutarýar. Siziň hemmeňize inniki duşuklar çeldi diýär. Sağ olun.